Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2015-nji ýylyň 9-njy sentýabry hepdeniň çarşembe güni habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günki programmamyzda Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Jean-Claude Juncker Ýewropanyň 2-nji jahan uruşundan bäri ýüzüňde bolan iň uly migrantlar akymy bilen bagly ýagdaýdan çykalga teklip etdi. I call on member states to adopt the Commission proposals on the emergency relocation. The Long Riders Guild adly halkara çynatlar bileşigi Türkmen çynaty geldi Käriyewň Türkmenistanyň daşyna çykmagyna ruhsat bermek barada eden çağırışyny Türkmen häkimetlerine ýene-de ýatladýar. Şeýle-de bu gurama prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny özüniň utanç tagtasyna ýerleşdirjekdigini. Balkan vilayetinde öz işine başlayan ýaşullar maslahatyndan Türkmenistanyň ýaşaýjylary näme garaşýarlar? Maslahat bolmasyn ya duyumdaky istasyondan sonun peýda gelen okowanda. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan odaly täzelikler bilen tanyş boluň. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Jean-Claude Juncker 2-nji jahan uruşundan bäri Ýewropanyň güýdüýde bolan iň uly migrantlar akymy bilen bagly çäreler boýunça adatdan daşary plany öňe sürdi. 9-njy sentýabrda Ýewropa parlamentiniň çykyşynda Juncker häzir Gretsiýada, Wengriýada we Italiýada ýerleşýän 160 000 bozguny Ýewropa bileşiginiň çäginde göçürmek programmasyny öňe sürdi. Juncker programmanyň Ýewropa bileşiginiň her bir ýurdun kabul etjek bozgunlarynyň esasan Siriýaly bozgunlaryň sany boýunça hökmany çäklendirmeleri öz içine almalydygyny bellädi. Juncker bu plany Ýewropa bileşiginiň içeri işler ministrleriniň 14-nji sentýabrda geçirjek duruşunda goldamaga çağırdy. Men agza döwletlerini komissiýanyň 160 000 çemeti bozgunyň äklesini gysagly ýerleşdirmek boýunça tekliplerini goldamaga çağırýaryn diýip Juncker aýtdy. I call on member states to adopt the Commission proposals on the emergency relocation. Germaniýa bozgunlaryň barýan esasy ýurdu bolup çäklendirmeleri goldaýar. Juncker 2015-nji ýylyň başyndan bäri Ýewropa 500 000 çemeti migrantyň barandygyny aýtdy. Pakistanyň Karachi şäherinde pakistanly jurnalist öldürildi. Aftab Alam 9-njy sentýabrda öz öýüniň golaýynda şahsiýeti anyklanmadyk ýaragly adam tarapyndan atylyp öldürildi. Jurnalist türli telewizion kanallary bilen işleşýärdi. Bu Karachi'de 24 sagatyň dowamında jurnalistlere edilen ikinji hüjümdür. Polisiýa 8-nji sentýabrda ýaragly adamyň Pakistanyň iň uly hususy Geo TV telekanalynyň awtologyny oka tutup tehnik işgär Arshad Ali Jafriyni öldürenligini we beýlekleri yaralandygyny habar berdi. Hüjümden soň jurnalistler bileşigi media işgärleri üçin howpsuzlyk şertlerini güýçlendirmäge we hüjümçileriň tutsak edilmegini tezleşdirmäge çağırış etdi. Siriýanyň döwlet telewizionyasy gozgalaňçylaryň 2 ýyllap dowam eden gabawdan soň ýurdun Demirgazyk gün bataryndaky harby howa bazasyny ele salandygyny habar berdi. Maglumaty 9-njy sentýabrda Abu Zahur howa bazasynda hökümet güýçleriniň öz pozisiýalaryny göçürüp başga ýere geçendiklerini habar berdi. Bazanyň ele salynmagy hökümet güýçleriniň Idlib regionunda duçar bolan soňky şowsuzlyklaryň biridir. Regionyň uly bölegine prezident Bashar al-Asadyň rejimine garşy çykýan söwüşçiler tarapyndan gözekçilik edilýär. Iranyň baş ruhanysy Ayatollah Ali Khamenei Tehranyň dünýä liderleri bilen ýurdun ýadro programmasy boýunça daşary Birleşen Ştatlar bilen gepleşikleri girişmejekdigini aýtdy. Khamenei'niň öz web-saýtynda 9-njy sentýabrda çap edilen bu çykyşynda Tehranyň Washington bilen ýadro meselesini aýratyn sebeplere göre aralyp maslahat edýänligi aýdyldy. Biz Amerika bilen başga meseleler boýunça gepleşikleri ruhsat bermeriz diýip Khamenei bellädi. Khameneiň bu çykyşy Iranyň prezidenti Hasan Rouhanyň Islam Respublikasynyň Birleşen Ştatlary bilen Siriýadaky uruşy soňlamaň ýollary barada gepleşiklere taýýardygyny aýtmagynyň ýany edildi. Orsiýatyň daşary işler ministrligi orsiýetli harby bilermenleriň Siriýada bardygyny boýun aldy. Ministrligiň medeniýet wekili Mariya Zaharowanyň 9-njy sentýabrda aýtmagyna görä bilermenler orsiýatyň Siriýa ýarag iýermegine kömek berýär. Moskwa bu ýaraglaryň terrorizme garşy güreşmek maksatly iýerilýänligini aýdýar. Şeýle-de Zaharowa Birleşen Ştatlaryň Gretsiýadan we Bolgariýadan öz howa giňişliklerini orsiýatyň uçurlary üçin ýapmagyny soranlygyny aýtdy we munyň halkara derejesindäki gödöklükdigini bellädi.
bildirdi. Munun öňü siretinde Washington Universitetiň Siriýada goşmaça harbiýlerini we uçaryny ýerleşdiren bolmagyna aladylanma bildirýänligini ma'lum edipdi. Padşah Elizabeth II 9-njy sentýabrda Britaniýanyň taryhynda iň uzak wagtlar padşahlyk eden monarh hökmünde wajyp senetini belleýär. Onuň padşahlyk möhleti 63 ýylyň we 7 aýyň dowamında padşahlyk eden mamaty Viktoriýanyň möhletinden geçdi. Premier ministr David Cameron Britanlaryň millionlar çatynyň bu taryhy pursady dabaralaýanlygyny aýtdy. 63 ýylyň dowamında onuň aly hedreti ütkep duran dünýädäki durnuklylygyň binasy boldy we onuň öz wezipetine hem borçlaryna tutan ýerli çemeleşmegi diňe bir Britaniýada däl eýtem tutuş dünýäde buýsanyş döretdi diýip Cameron aýtdy. Padşah Elizabeth senäni öz adamsy şahzada Philip bilen diňjalýan ýeri Şotlandiýada beler. 89 ýaşly padşah 1952-nji ýylda kakasy padşah Georg 6-njy aradan çykan soň tahta geçipdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýar. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Jean-Claude Juncker 2-nji jahan uruşundan beri Ýewropanyň ýüzüýüz bolan iň uly migrantlar akymy boýunça çäre görmek üçin adatdan daşary plany öňe sürdi. 160 000 çemeti migranty Ýewropa Birleşiginiň çäginde ýerleşdirmegi göz öňünde tutýan plan barada jekmejek maglumatlary kärdeşim Merdan Sariýewden dinläli. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Jean-Claude Juncker Ýewropa aýlan bozgunlaryň akymy bilen baglylykdaky planyny aýan etdi. 9-njy sentýabrda Ýewropa parlamentinde eden çykyşynda Juncker häzirki wagt Gresiýada, Wengriýada we Italiýada saklanylýan 160 000 bozgunlary Ýewropa Birleşiginiň giňişliginde gyradeň ýaratmagy göz öňünde tutýan çäreleri äsgär etdi. Juncker Ýewropa Birleşigine agda döwletleriň hukmany kabul edämeli bozgunlarynyň kwotalarynyň, ýagny öňünden bellenen sanynyň kesitlenendigini aýtdy. Gürüňe gidýän bozgunlaryň aglaby Siriýadan gelenler. Juncker Ýewropa Komissiýasy tarapyndan may aýynda 40 000 bozguny ýerleşdirmek baradaky işlenip düzülen planynyň üstüne ýene-de 120 000 bozgunyň goşulandygyny aýtdy. We are not talking about 40,000, we are not talking about Biz 40 000 bozgun barada gürrüň etmeýäris. Bu 120 000 hem däl, bu 160 000. Ýewropalılar bularyň aladasyny etmeli bolarlar. Europeans have to take in charge and have to take in their arms. Bu hukmany ýagdaýda berja edilmelidir diýip Juncker sözüniň üstüne goşdy. Bozgunlaryň aglabysyny kabul etmegi öz üstüne alan Germaniýa kesitlenen kwotalary goldaýar. Emma Ýewropa Birleşiginiň käbir döwletleri sol sandy Wengriýa hem bu çärelere garşy çykýarlar. Juncker'iň çykyşyndan soň Slowakiýanyň daşary işler ministri Miroslav Lasek Bratislawanyň kabul etmeli bozgunlaryň kwotasyny kabul etmeýändigini yglan etdi. Şeýle-de ol Slowakiýanyň bozgunlar krizisi meselesinde Ýewropa Komissiýasyna çenden aşy ygtyýarlyklaryň berilmegine garşydygyny aýtdy. Çehiýanyň premier ministri Bohuslav Sobotka Praganyň hem mezburi kwotalary garşy çykýandygyny aýtdy. Sobotka Juncker'iň çykyşyna jogap edip, täze planlary düzmän, eýse häzire çylny ýalasılan öňkü çäreleri durmuşa geçirilmelidigini nyktady. Juncker baspena gözläp gelen bozgunlaryň dokumentlerine seredilýänçe olary işlemek we pul gazanmak mümkinçilikleriniň döredilmelidigini hem aýtdy. Juncker 2015-nji ýylyň başyndan bäri Ýewropa, ýakyn gün dogrudan we Afrika ýurtlaryndan 500 000 bozgunyň gelendigini aýtdy. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan, Kazakstan bilen serhetdeş regionlar üçin göz öňünde tutulan vizasyz düzgünni ýatyrdy. Käbir maglumatlarda munyň Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň Balkan welaýatyna sapary bilen baglydygy aýdylýar. Türkmen Kazak serhetinden geçiş düzgünleriniň aýratynlyklary barada kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinleýäli. Türkmenistan, Kazakstan bilen aradaky ýeňilleşdirilen viza düzgünini wagtlaýynça ýatyrdy diýip iki ýurdun arasyndaky Temirbaba serhet geçelýesinden serhet gullugynyň jogapkär resmileri Azatlyk radiosuna habar berdiler. Kazak serhetiniň resmileri 9 sentýabrda telefon arkaly beren habarynda iki ýurdun arasyndaky ýeňilleşdirilen viza düzgüniniň wagtlaýyn ýatyrylmagynyň sebäpleri barada jikmejik maglumat bermekden saklandylar. Şol bir wagtyň özünde olar bu çäräniň 1 sentýabrdan başlap güýje ilendigini ve onun 12 sentyabra çenli dowam etjekdigini bellediler. Munyň bilen bir hatarda Kazakstanyň käbir neşirleri Türkmen Kazak araçaýanaky ýeňilleşdirilen viza düzgüniniň wagtlaýynça ýatyrylmagyny Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň Balkan welaýatyna edýän sapary bilen baglanşdyrýarlar. Ýatladyp geçsek, häzirki wagtda prezident Berdimuhammedow 10 sentýabrda geçiriljek ýaşullar maslahatyna gatnaşmak üçin ýurdun Günwatar welaýatynyň Türkmenbaşy şäherine sapar edýär. Kazakstanyň Kaztak internet neşiriniň ýurdun Mangyşlyk oblastynyň döwlet girdejileri oýunça departamentiniň medpuat wekiline salgylanyp berýän maglumatynda Türkmenistan ýurdun ýolbaşçysynyň serhet etraplaryna edýän sapary bilen baglanşykly araçakdaky howpsuzlyk çärelerini güýçlendirýär. Şu sebäpli Türkmenistan 10 sentyabra çenli daşary ýurt raýatlarynyň Temirbaba serhedinden geçmegini wagtlaýynça togtotýar diýip ýazýar. Ma'lum bolşaly Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň ilaty Kazakstanyň Atraw we Mangyşlyk welaýatlaryna, Kazakstanyň agzalan welaýatlarynyň ilaty da Türkmenistanyň Balkan welaýatyna 5 ýylyň dowamında vizasy sapar edip bilýärler. Häzirki wagtda Türkmenistan, Kazakstan araçaýanynyň iki tarapy Temirbaba awtolog gümrük nokodundan we Boşolok demirýol gümrük nokodundan geçip bolýar. Kazakstanyň Türkmenistan bilen aradaky Temirbaba serhet geçelýetiniň jogapkär işgärleriniň aýtmagyna görä, Türkmenistan iki ýurdun arasyndaky ýeňilleşdirilen viza düzgünini hälisini wagtlaýyn durýar. 2014-nji ýylyň maý aýynda hem Kazak serhet resmileri Türkmenistan bilen Kazakstanyň arasyndaky ýeňilleşdirilen viza düzgüniniň Türkmenistan tarapyndan wagtlaýynça ýatyrlandygyny we munyň Berdimuhammedowyň Balkan welaýatyna edýän sapary bilen baglanşyklydygyny aýdypdylar. Türkmenistan bilen Kazakstanyň arasyndaky araçaýyň uzunlygy 379 kilometre barabardyr. Kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. The Long Riders Guild adly halkara atşynatlar bileleşigi Türkmen atşynaty geldi Käridowyň ýurdun daşyna çykmagyna ruhsat bermek barada eden çağırışlaryny ýene-de ýatladyp çykyş etdi. 19 awgustda dünýäniň çar künjeginden bolan atşynatlar, teýisler, çapyksowarlar we atçylyk senedi bilen gyzyklanýan ýazyjylar, jurnalistler, hudojnikler Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowa hat ýazyp ony ýurdun atçylyk pudagyny öňkü başlygy türme tutsarlygyndan aman galan geldi Käridowyň maşgalaty bilen medisina bejergisi üçin ortaýata gitmegine ruhsat bermäge çagyryp açyk hat ýollapdylar. Halkara atşynaslarynyň täze ýüzlenmesi barada kärdeşim Ýowşan Anny Gurbanyň maglumatyny dinläli. The Long Riders Guild, ýagny halkara atşynatlar birleşigi tanymal atşynat geldi Käridowyň Türkmenistanyň göwerilmezligi bilen baglykda Türkmen prezidentiniň üstünden Hagada halkara jenaýat sudyna şikaýet etjegini ýudurýar. The Long Riders Guild guramasynyň direktori Küçülleýin O'Reilly 7 sentýarda Aşgabatda Türkmen atlar döwlet birleşiginiň direktori ýazgerli Annaýewa haty berip, ol hatyň nusgasyny halkara günäge çykuramasynda, adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasyna, Truth Accountability guramasyna we Azatlyk radiosyna ýollapdyr. Egerde Türkmenistan öz kanunlaryny äsgermezlige salyp, insan perwerçilik düzgünlerini bolmagyny dowam etdirse, The Long Riders Guild guramasy Hagada halkara jenaýat sudyna prezident Gurbanguly Berdimuhammedow adam ogurlamak, bir kanun benetmek we adam hukuklaryny bolmak aýyplamalary esasynda derňemäge çagyrar diýip hatdaýdylýar. Şeýle de bu gurama prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyny özüniň utanç tagtasyna ýerleşdirjekdigini, halkara ahal tekatlar jemgyýetçiligini bolsa Türkmenistany boykot etmäge, Aşgabatda geçirilýän ýyllyk Türkmen we de bayramyna gatnaşmakdan ýüze gürmäge çagyrjakdygyny aýdýar.
Yelon Riders Guild guramasynyň direktory özüniň siýasatçy dälligini we şu sebäpden öz kärdeşini Türkmen Atlar Döwlet Birleşiginiň direktoryna ýüz tutýanlygyny onuň Ýazgel Anaýewiň ýurdun prezidentiniň gellik Kärîzow barada kararyny üýtgetmegine belli bir derejede täsir ýetirmegine umyt baglaýanlygyny aýdýar. Goloyda çıkan habarlardan ma'lum bolşuna görä gellik Kärîzow buradan ortaýatyň wizaty bilen Türkmenistandan çykmaga synanypdy. Halkara atşynatlar guramasy onu Şweýsariýada geçen ýyllyk maslahatyna çagyrypdy. Biziň düşünşümizde görä geldik Kärîzow we onuň başgalasynyň ýurtdan çykmagyny gadagan ederýär kanun sebäpleri ýok diýip hatdaýdylýar. Soňky oňşan maglumatlary görä Kärîzow bir kanun tutsak edilýär. Munyň üstüne ýurtdan gaýtmakçy bolanlaryna Kärîzowyň başga agdalaryna hüjüm edildi we fiziki ýara salyndy diýip köçüldeýin o rilli hatyn dowam etdirýär. Halkara atşynatlar guramasy Türkmen hökümetiniň dünýäniň awraýly adam hukuklary guramalarynyň bir näçe tarapyndan gaýta edilen rehimdarlyk çagyryşlaryna baş galdyrmajagynyň tasdik bolanyny aýdýar. Hatta açyk aýdylmagyna görä Türkmen hökümeti Kärîzowyň hatyrasyna halkara atşynatlar jemgyýetçiligi dürli derejelerdäki ilçiler tarapyndan onuň gyssagyny medisina bejergisine mätäşdi barada edilen haýyşlara gulak asmakdan ýüdegiripdir. Yelon Riders Guild guramasy golayda ahal tekatlarynyň tohum boýunça giňişleýin alymmarlyk işleriniň jemlenilip neşir edilendigini hem habar berýär. Bu işte geldik Kärîzowyň Sowet döwrüne ahal tekatlaryny gorap saklamakda oýnan möhüm roluna hem ençeme sahypa bagyşlanypdyr. Şu kitabyň jemlemesinde hem Türkmenistanyň prezidentiniň garşysyna hagada halkary jenaýat sudunda iş gozgamak şikaýatynyň ediljegi duýdurulýar. Egerde Goloyda Aşgabat tarapyndan hiç bir hereket bolmasa, halkara atşynatlar birleşigi ahal tekatlaryna halkara atçylyk gabagyny girizmekligi işläp düzmäge başlar. Türkmenistanyň atlaryny syýasy gulçylygyň simwollary diýip eglan eder we prezident Berdimuhammedowy tutsak etdirmegiň çäresini bollar diýip halkara atşynatlar guramasy ýazýar. Yelon Riders Guild dünýäniň dürli ýurtlarynyň iň tanymal atşynatlaryny ulak aralyga atşapan baý atşynatlyk tejribeleri bolan awraýly at ekspertlerini özüne jemleýär. Bu guramanyň dünýäniň 45 ýurdundan agdasy bolup, olaryň arasynda Türkmenistanyň gellik Kärîzow hem bar. Kärdeşim Ýowşan Any Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Senagat paýdarlary Özbekistanda we Türkmenistanda paxta ýygymynyň başlanmagyna gawatlap gowaça meýdanlarynda mejburi zähmediň soňlanmagy üçin bu ýurda basyş görkezýärler. Paxta kampaniýasy diýen şygar astynda işleýän toporlar Özbek hökümetiniň geçen ýyl ýurdun 1 millióndan gowrak raýatyny, Türkmen hökümetiniň bolsa müňlerçe Türkmen raýatyny gowaça meýdanlarynda paxta ýygymyna gatnaşmaga mejbur edenligini aýdýarlar. Bu maglumatyň mazmuny Kärdeşim Ýowşan Any Gurbandan dinläli. Özbekistan dünýäde paxta eksportyny 5-nji orunda durýan ýurt bolsa, Türkmenistan dünýäniň 7-nji orundaky paxta eksportçysy hesaplanýar. Bu hökümetleriň hiç biri özüniň paxta önümçilik sistemasyny üýtgetmedi we milli hem halkara kanunlaryny bozmak bilen hökümet guramaçylygyna mejbur ähmetiň bu ýylky paxta ýygym mewsuminde hem dowam ettiriljegi gutulgusy diýip paxta kampaniýaçylary juststyle.com websaýtynyň habarçysyna aýdypdyr. Paxta kampaniýaçylary Özbekistanyň gowaça meýdanlaryny mejbur ähmetiň ulanylşynyň gowy dokumentleşdirilendigini, emma eşik dikýän kampaniýalary Türkmenistanyň ýagdaý barada aýdanlaryny olaryň bir wada geň alanlyklaryny görüň beripdirler. Ýöne olar H&M we Inditex kampaniýalarynyň ikisiniň hem Türkmen başdan Türkmen hökümetiniň aglaba ýagdaýda mejbur ähmet ulanmak arkaly öndürýän paxtasyndan öndürilen önümleri satyn alanlyklaryny tasdiklapdyrlar. Global Games kampaniýalar Türkmenistanyň mejbur ähmet netijesinde öndürilen paxtadan gaça durmak üçin bir ýere jemlenip Türkmen hökümetini paxtaçylyk buwdagyny mejbur ähmet soňlamaga çagyrmaly diýip aktivistler aýdýarlar. Paxta kampaniýaçylarynyň anonyşlaryna görä, paxta önümçiligine mejbur ähmetiň soňuna çykmak üçin ýene bir näçe çäre görülmeli. Olar Özbek Türkmen hökümetleri mejbur ähmeti gadagan etmek barada kanunlaryny eýerermi, ýagny öz kanunlaryny hormat goýarmy diýen soraw berýärler. Geçen ýylyň aprelinde halkara zähmet guramasy bilen mejbur ähmetiň soňuna çykmak barada alalaşyga geleninden soň Özbekistan geçen ýylyň güýünde hem paxta meýdanyna sürülýän çagalary azaltmak üçin esasan ula adamlar gowaça meýdanlaryna çykmagy hem paxta hasylyny ýygnamaga mejbur etdi diýip paxta kampaniýaçylary aýdýarlar.
Özbegistan 2015-nji ýylyň 1-nji ýarymynda hem gowa çotamokda mejbur häkmetiň ulanlygyny gaýdylýar. Şol wagtda geçen ay Özbek hökümetiniň muallimleriň saglyk işgärleriniň pagta sürülmeginiň öňüni almak üçin meýil etinçileri toplamagy höwetlendirýänligi habar berildi. Büyül Özbekistan'da yerli toparlarga adam hukuklaryny gorayan Özbek German forumy kimdir birlerinin pagta ekişinde we pagta ýygymyna mejburi ýagdaýda ulanylmazlygyny gözegçilik edýär. Emma Türkmen hökümeti gowaça meýdanlaryny pagta ýygymy mögsüminde mejburi häkmetiň ulanylýanlygy barada aladalary hiç wagt jogap bermedi diýip pagta kampaniýaçylary aýdýarlar. 2014-nji ýylda Türkmen hökümeti öz oňlar çömüň raýatyny mejburi ýagdaýda pagta meýdanlaryna işlemäge sürdi we 2015-nji ýylda hem özüniň pagta önümçilik sistemasynda hiç bir özgörüşligiň boljagyny aşarat etmedi diýip aktivistler aýdýarlar. Şeýle dolar Türkmen we Özbek hökümetleri garaşsyz hukuk guramalaryny, aktivistlere we jurnalistlere öz alynmagyndan gorkman pagtaçylyk puwdagyny akşertleri deriňemäge hem de habar taýýarlamagy ruhsat bermeli ýerler. Kerdeşim Ýoşan Gurwanyň Türkmenistanda we Özbegistanda pagta ýygym kampaniýasynyň alınıp barylşyna halkara guramalarynyň bildirýän aladalanmalary barada taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Türkmenistanda ýaşullar maslahaty öz işine başlady. Bu gezek Türkmen ýaşullary Balkan welaýatynda duşuşýarlar. Maslahat beriji organyň gün tertibinde şu sapar nähili meseleler gozgalýar we ozalky maslahatlaryň iş ýüzünde nähili netijeleri boldy. Kardeşim Tehranyň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýäli. Aman Murada goloydy, ýagny soňky 1-2 ýyllykdaky ýaşullar maslahatynyň birinde tagtawadarly ýaşuly ýurtda tebii gadyň bir tarpa ulanýyşynyň öňüni almak barada teklip edipdi. Şol teklibiň nähil netijeleri boldy? Kendili ýaşulynyň teklibi ýerde galmady. Ýaşullar maslahaty tamamlanandan bir näçe geçenden soňra düýlen maýlykda prezident ýürüýte karar düýgünnama kabul etdi. Prezidentin şu kararyna laýykly kwotadan ýagny mutullanmagy ruhsat berilen meswerden daşgary ulanlan tebii gadyň her 1000 kub metrine goşmaça gymmaty salynýan halgydan nazara almak bilen 20 manat tölemek adamlara borç edildi. Prezidentin düýgünnamasy 2014-nji ýylyň 1-nji fevralyndan başlap güýjüne girdi. Bellemeli ýagdaý ýurtda Laçada owa ýerlerine gadyl çöji enzamlar, gurallar oturdurly, kozolga barýan gadyň mesweri kesgitlenip, şonu ruhsat edilen meswer, ondan daşgary ulanýan meswer aýryl edilip başlandy. Amanrada siz hem ýaşullar maslahatyna bolmasa da halk maslahatyna ençemede gatnaşdyňyz. Bu maslahatyň ady hem de hukuk ýagdaýy üýtgedirli ýöne ýygnak geçiriş usuly şol bir stilde saklanyp galdy. Umuman aýdymyzda şu maslahatlarda ilatyň problemasyny şöhlelendirilýän gurrunlar ýa-da maslahatlar az bolýar. Siziň pikiriňizçe sebäbi näme? Netijede şol maslahata gatnaşan adamlar ýa-da ýaşullar halkyň içinden barýar we halkyň problemasyny bilýän, görüp ýören, eşdip ýören adamlar bolýar. Siziň pikiriňizçe şol maslahata gatnaşan adamlaryň münwere çykyp ilatyň problemasyny aýtmazlygyna näme sebäp bolýar? Juda ulu problema ýöne garaşdyrylygyň ilkinji ýyllaryndan başlap ol diňe bir ýaşullar maslahaty ýa-da halk maslahaty däl eýsen işlenmek gerdede problemalar gozgamak dillen aýdylýan, dillen berilýän görkezme mesasyna gadagarlyga düşürilýär. Ol hukmat bilen maglup bolsun, edebiýat bilen maglup bolsun, iqtisadiýat bilen maglup bolsun, tapawdy ýok. Tanqidi bellikler aýtmaklyk garaşdyrylygyň ilkinji ýyllaryndan başlap gadagarlyga düşürilen zat. Galy bersede münmerden çykyş edýärler, eline ýazylyp berilen ýazgyny okuýarlar, şu ýazgy esasynda da özleriniň pikirlerini beýan etdim hata edýärler. Ine bu düýp sebäp şol. Amanrada
Birden bir ýaşly şu münwere çykyp ilatyň problemasyny gozaýanna näme bolar? Hiç de adam bolmaz. Diňe oňa şol adamlaryň özüniň bir ymsawynyň öňündäki borjunu dogry düşünmegi gerek. Şu taýda şonu münwerden düşürilmejegine ýa bolmasa şoňa jenaýet sökmünde çäre görülmejegine men guwa geçirecek. Ýöne adamlar şol özüne gep gelmejek wagty sapýarlar. Aman rada aşawatdan gepleşigimde gatnaşyp beren gurulňyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sağ olun, işiniz rawat bolsun. Kardeşim Tehranyň Türkmenistanly ýa-da Jamal Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy ýaşullary maslahatynda gozgalýan meseleleriň we ýaşullaryň orta atýan teklipleriniň öz owasynyň durmuşyna hiç hili oňyn täsir ýetirmeýänligini aýdýar we bu edaranyň netijeliligine şüphe bildirýär. Habarçy Sultan Açylowanyň Ahal vilayatyndan Şeker Sultan bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Her ýylda geçirilýär ýaşullar maslahatlary. Şu ýaşullar maslahatlaryndan halky nähilek behp etgelýär, şu barada pikiriňiz. Maslahat bolsyn, bolmasyn, ýa duýumdaky istasyondan, sondan peýda gelen okowanda. Ýaşullar görýär, gowda otyrlar, dinläp ýaşullar. Ýöne netije näme netije çykarýar, mene bilemok. Güýsüp, owadan bolyp, gowda esklerge otyr ýaşullar. Ýel çarpyp. Ana şularyň agyrly meseleleri gozgamýandyklaryna näme sebäp bolýar diýip düşünýäňiz? Näme näme üçin bar görlemýärler şolar bilemok men. Aýtmaýarlar, kemçiligim aýtmaýarlar hiç adam. So giden soňa masada çağırılan adamlar so milletiň agyrýan ýerini aýtmaly. So zatlar aýdan oklar. Näme ýetmezlik bar aýtmaýarlar, o daky kemçilikler aýtmaýarlar. Kynçylyk bolýany, o da işoklugyny aýtmaýarlar. Bilemok bolan hemçin aýdanoklar. Gidýärler, gelýärler maslahata boldy. O bilen da deputatlar barmy? Şu meselelerle gyzyklanýan deputatlar barmy? Halkyň kemçilikleri bilen ýeter ýetmediler bile. Kim deputatlaryny bilemok. Kim ol? Işitmän bilemok. Tanamok kimdigini bilemok. Habarçy Sultan Açylowanyň Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy Şeker Sultan bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmäge çağırýarys. Munyň üçin adathabar.com web saýtymyzda, Facebook, Wkontakte sosial ulgamlaryndaky Adatlyk radio satly sahypamyzda tesvir ýazyň. Adathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bolar. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Adatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Adatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.